يَا أَيُّهَا النَّاسُ ضُرِبَ مَثَلٌ فَاسْتَمِعُوا لَهُ إِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ لَن يَخْلُقُوا ذُبَابًا وَلَوِ اجْتَمَعُوا لَهُ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْهُ ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ. Ey adamlar! Bir mesel beyan ediler, pes siz şoňa kulak asın. Tahqiq sizin Hudaýy goýup ibadat etýän zatlaryňyz, eger hemmeleri jem bolup birikseler-de bir siňegi de halk edip bilmezler. Eger siňek şolardan bir zatny alsa, şonu şolardan ýyzyny red edip alyp bilmezler. Zaif we ajizdir botga ibadat etýänler, we ibadat edilýän botlar da ajizdir. مَا قَدَرُوا اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ. Olar Hudaýa özüne laýyk etmeli täzimini edip bilmediler. Tahqiq Allah tebarek ve taala kuvvetli galipdir. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. Allah tebarek ve taala ihtiyar eder feriştelerden de resullaryny ve adamlardan da. Tahqiq Allah tebarek ve taala eşdiyan ve görýändir. يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. Allah tebarek ve taala adamlaryň eden işlerini we endiden soň etjek işlerini bilýändir. O Hudadan ýanadyr tamamy işleriň gaýdyp barjak ýeri. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا ارْكَعُوا وَاسْجُدُوا وَاعْبُدُوا رَبَّكُمْ وَافْعَلُوا الْخَيْرَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ey müminler! Ruku edin ve secde edin. Yani namaz okuyun ve ibadet edin ve hayır işlerini enjam verin. Şayet necat tapıp bahtlı bolardınız. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ مِلَّةَ أَبِيكُمْ إِبْرَاهِيمَ هُوَ سَمَّاكُمُ الْمُسْلِمِينَ مِنْ قَبْلُ وَفِي هَذَا لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ هُوَ مَوْلَاكُمْ فَنِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. Ve Huda yolunda cihad edin, Hudaga layık bolan cihad ne? Allah tebarek ve taaladır sizi başka milletlerden mumtaz edip bu nigmatlaryny we bu keramatlaryny beren ve sizin üçün dini İslam'da hiç bir meşakkatini bermedi. Size sizin ataňyz bolan İbrahim'in dinini ihtiyar etdi. Allah tebarek ve taaladır size musulman diýip at takan odolky kitaplarda we hem Qur'anda ta Hazreti Resul Ekrem size kıyamatda şahit bolsun diýip we sizde başka milletlere gowah bolarsyňyz diýip. Pes bu nigmatlaryň şükranesi üçün namazyňyzy gowy suratda okuýun we zakatyňyzy mustahakyny berin. Ve tamamı işlerinizde Hudaýa mehkem ýaşyň. Hudadyr siziň eýeňiz, ne weýle ýaxşydyr ol eýe we ne weýle ýaxşydyr